27-nji bölek hormatly Molla Ahmed Ahun Gurbanpur tagsyryň tefsir Ruhul Mani'den höküm nakledilmiyor. Näme diýip Ruhul Mani'ni uyarsyň? Eger tefsir wesin gelse, tefsiri Tewilat İmam Ehli Sünnetni u. İmam Ebu Mansur Maturidi rahimahullah'nın talifatlarındandır diyen Savtisi'nin cevabı ýasy. Mevlevican yine Alusi'ni sabit etmekten gurrun etmeli bolýar. Ba Alusi'de näme feýda barka biz bilenmeli ýok. Alusi bir tefsir kitapdyr. Ruhul Mani diýen tefsir ýazypdyr şo. Höküm nakletmäge menbä däl, hatta sahih tefsirde bolsa, höküm ondan naql edilmeýär. Tefsir öwesiň gelse Tawilat Ehli Sünnet Talif Hazreti Ebu Mansur Maturidi'ni öwsen bagan Maturidi bolsaňa. Hamidan ve musalliyan hormatly ahunda da Molla Ahmed Ahun Gurbanpur tagsir. Men sen ýani öz ra'yu fikrime barabar gelse ol tefsir öwüp ra'yu fikrime barabar gelmese onu betlemek mende öyle hasiyet yok. Elhamdülillahi vel minna. Tefsiri Tewilat İmam Ehli Sünnetni medhusy taýyş etdiň ki usulda pişwamyzyň tefsiri köp ýaxşy tefsirdir. La yahliquna şey'en ve hum yuhlaquna. Şul ayet zeylinde İmam Ebu Mansur Maturidi rahimahullah aýdypdyr. Ey yetrukuna ibadete men ya'lamuna ennehu haliqu kulli şey'in ve ya'buduna men ya'lamuna ennehum la yahluquna ve hum yuhlaquna. Ve yetrukuna ibadete men ya'lamuna ennehu yemlikun nef'a ve zarra li enfusihim eyden. Yani terk ediyorlar müşrikler ol zatga ibadet etmekligi bişek şol her zatın halykydyr we ibadet ediyorlar ol zatga biliyorlar şolar halk edip bilen ýoklar we halanky özleri halk ediliyor we goýýarlar ol zatın ibadetini ki biliyorlar bişek şol nep uzararga öz nefsleri üçin malik bolup biliyor. Eger ahunda da Tawilat İmam Ehli Sünnetiniň şul jaýyny gören bolsaň bul tefsirden hem bizar bolarsyň. Çünki İmam Ebu Mansur Maturidi rahimahullah'nın bul aydan tefsiri senin Hakikatul Vesile kitabında yazan ibaratyna barabar däldir. Allama Alusi rahimahullah'nın Sure-i Maidanyň 35-nji aýatynyň zeýlinde yazan şarhynyň mana şul ibaraty bolmasa te, sen Allama Alusi'ni hem kabul edertin. Senin janyňa tir ýanak bolup ýapyşýan jaýy mana şul ibaratdyr. وأما إذا كان المطلوب منه ميتا أو غائبا فلا يستريب عالم أنه غير جائز. Tefsir Ruhul Mani 6-njy jilde 403-nji sapha. وأما wagty ki bolsa dua talep edilýän, öle ýa gaýip bes şek etmiyor hiç bir alim bişek najaiz däl diýip. Yani ölüden dua dilemek we gaýypdan dua dilemek najaizliginde hiç bir alim najaiz däl diýip şek etmiyor. Şöyle diyor Allama Alusi rahimahullah. Allama Alusi rahimahullah Hanafiyil mezhep alimdir. Sen ona Hudaý Taala'dan korkman Şafi'il mezhep diýdiň birlenji sawtyda. Allama Alusi rahimahullah we Allama Şami rahimahullah ikilere Hilafet Osmaniýanyň kadylaryndandyr. Özleri Hanafiyil mezhep. Allama Alusi rahimahullah ölüden we gaýypdan dua dilemek najaiz diýmedik bolsa te sen onu başyňa täc edertin. Şul gepe senin endamyňa okýaýyň tiri degendek senin şun bedenine sirayet etýär. Şol ýüzden sen onu Şafi'il mezhep diýip betliyorsun.